Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2022-nji ýylyň 29-njy ýanwary Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşene başlaýarys. Bu ýerki gepleşigimizde de biz şu soňky gyzgyn hem möhüm wakalardan käbirlerine gyzgaçyk öteýin bermekçi. Edil şugunky gün Merkezade regionunyň Şoltany Türkmenistanyň ýaşaýjylaryny alada goýýan bir gyzgyn howsalaly wakalardan birem. Ýene de Täjik Kyrgyz serhedinde ýüze çykan ýalgyrly konfliktler boldy. Bilşiňiz ýaly öňün 2 gün mundan odal şu Täjikistan bilen Kyrgyzstanyň serhed geçeleriniň birine çaklyşyklar ýüze çykdy. Netijede de edil häzirki wagt Täjik tarapyndan bir adam öldü, iki tarapdan hem onlarca adam yaralandy. Indi şular ýaly çaklyşyklar indi birinji gezek ýüze çykan Täjik Kyrgyz serhedinde. Indi buňa näme sebäp bolýar? Näme üçin öýle giderli ýagdaýda ululuk kişili şular ýaly çaklyşyklar ýüze çykdy Täjik Kyrgyz serhedinde. Oňam sebäbi şu Sowet Soýuzy darganyna 1991-nji ýylyň ahyrynda Sowet Soýuzy darganyna şu iki tarapyň hökümetleri özara serhetleri kesitlemekde belli bir alalaşa gelip bilmediler. Hususan şu Kyrgyzstan we Täjikistanyň umumy serheti 900 kilometr töwereg diýip hasaplanýar. Şoň 30% töwereginde serhetler anyk kesitlenmedi. Şu wagt Kyrgyzstan tarapynyň hökümetine ýol başlyk eden Akaýew bilen Täjik prezidentiniň hökümeti, ýa-ni Nabiýewiň hökümeti şu meseleni kesitläp bilmediler. Şonu doňdurdular. Şu doňdurulmagynyň netijesinde de inni şol ullokan bir problema öwrüldi. Muňa özüniň hem şu Daglyk Garabag regionunaky ýaly bir gyzgyn nokada öwrülmek howpuny getirip otyr. Şonu ara getirip otyr. Sebäbi näme üçin? Sebäbi şol wagtynda kesitlenmese serhet meselesi şeýle anjyk mesele. Olmadam şol bir giden ýurtlaryň arasynda serhet meselesi wagtynda kesitlenmese, olan soň ullokan bir ýaragly konfliktlere sebäp bolup başlaýar. Gyzgyn ojagy urulýar. Ne şu bilşiňiz ýaly Ermenistan bilen Äzerbeýjanyň arasynda Daglyk Garabag regionunyň üstünde öz wagtynda belli bir alalaşa gelinmeýänligi sebäpli indi şol region ullokan bir ýaragly konfliktler ýüze çykyp duran regionuna guruldy. Ullokan adam ýetkilerine getirýän bir regiona guruldy. Indi şol konfliktde henidem gutornukly bir çözgü tapylanok. Indi şol Kyrgyz Täjik terhedinäki şol çözülmedik ýanky terhedin terhet kesitlenmedik ýerleriň hem şolunu uzak wagtlar bir konfliktli zona, konfliktli bir ojaklary öwrülmek howpuny şeýdip ýüze çykaryp otyr. Şoň üçin şu gaty hakykatdan hem häzirki wagt Merkezade regionuna bir ullokan bir kellagyra öwrüldi. Indi ýan kaýdyşym ýaly bu konfliktleriň esasy ýüze çykmagyna näme sebäp bolýar? Inha şu kartany görkezýin. Inha umuman Merkezade regionunyň kartasy näşeýle görünýär. Ine şu taýda gyzyl renk bilen bellenen Kyrgyzstanyň territoriýasy, mawy renk bilen bellenen hem Täjikistanyň territoriýasy. Indi şunu has ululdy birak görkezsek, ine Kyrgyzstan şu taýda, ine Täjikistan bu taýda aşağı tarapda. Ine şolaň arasyndaky serhet ine gyzyl liniýa bilen görkezlen. Şu taýda gyzyl çykyk bilen şuňyň umumy uzunlygy 900 kilometr töwereg hasaplanýar. Şoňun ha şu taýdaky regiony, şu taýdaky böleginde 30% goloýunda şu serhedin henidem anyk serhet kesitlenmedi. Şoň üçin näme ýüze çykýar? Bu taýda iki tarapda da her hil infrastruktura bar. Inha tok bilen öpüşen edýän elektrik stansiýalary bar, suw bilen öpüşen edýän infrastrukturalar bar. Ondan iki tarap şol özüniň hasaplaýarlar. Ine bu infrastruktur bizinki, ine bu bizinki diýip iki taraplaryň dawa ýüze çykýar. Ine geçen ýylyň aprel aýynyň ahyrynda näme esasynda ýaragly konflikt ýüze çykdy. Şo ýaragly konfliktiň netijesinde iki tarapdan hem 50'den owrak adam öldü. 104 adam yaralandy. Müňlerçe adam öýde ýaşaýan ýerlerinden wagtynça göçürilip soň ýylaryna gaýtaryp getirildi. Şonda şo suwuň üstünde dawa ýüze çykýar. Şol ýadyň gelmegi bilen tomdyň ýakynlamagy bilen adam ekrançyk meýdanlaryna ulanylýan suwuň möçberi köpelýär. Ondan suw ýetmezçiligi ýüze çykýar. Şo taýdaky kanallarda ulanylýan suwlardan ýetmezçilik ýüze çykýar. Ondan iki tarap ine bu kanal, bu derýan, bu taý bizinki diýip başlaýar. Ine şu taýda şu suw biz almaly. Ýok bizinki diýip başlaýar. Şeýdip ýanky suw dawasynyň netijesinde de
yaragly konflikt juda çykdy täbi. İki tarapyň serhetçiler birek ok atyp başlady. Ilki yerli ýaşaýjylar dawa edýär, birek daşdyk başlaýar. Soňam buňa serhetçiler goşulýar. İki tarapdan otaň harbylar şekilýär. Şeýdi mana bir uly ganly güçlü bir waka boldy. Indi häzirki wakada şolar ýaly ýene ullukan bir konfliktde öwrülme howpy bar. Ine şoň önem ullukan bir alada döredýändan şoň üçin şol hereketler öz wagtynda kesgitlenmänligi täýärdi. Akaýew hem Nabiýew hökümet tarapyndan kesgitlenmänligi sebäpli indi bu konfliktin uzak dowam etmek howpy bar inansak da. Ýöne Türkmenistana gedek gelende Türkmenistan nähile masa şo döwürde haýdan hay öz goňşulukları bilen hududanam Özbegistan hem Gazakistan bilen hereketleri kesgitlenmek barada iki tarapdan lalaşy gol çekip bildi şondan ýazyň hökümeti. Elbetde geçenki gepleşimde de aýdyjym ýaly käbir türkmen owalary mysal üçin Özbegistanyň territoriýasynda galdyryly. Näme üçin türkmen owalary diýip hataplanýar? Täze şol owalyň aglama ýaşaýjylary türkmenlerden ibaret. 80-90% käbir owalyň türkmen milletiniň wekillerinden ibaret. Emma şoňa Ramazan Niýazow şol owalary Özbegistan tarapynda galdyrmaga razylygyny berdi. Razy boldy şeýlelikde şola galdyrylýar. Şol nägilelige de garamadan şo taýda anyk kesgitler, anyk serhetler kesgitlendi. Anyk liniýalar görkezildi. Şol liniýalar boýunça çitenek siýimler geçirildi. Belli ýerlerde, belli bir ýerlerde serhet postlary goýuldy, dikeldildi, ýöredildi. Netijede näile mata şol konfliktiň iň bolmanda ýaragly konfliktiň öňalyndy wagtynda. Ýöne ýankaýdyşym ýaly Gyrgyz täjik serhetiniň epesli bölegini şol anyk serhetden kesgitlenip bilinmänligi sebäpli inni şoň özi bir gyzygyň ojagy öwürlüp barýar hem öwürlüp öwürlem. Gynansak da. Ana şol umuman şu häzirki konfliktiň tebigatyny şundan ibaret. Indi şugun ýene alada goýan meselelerin birem hem men dinleyijinim tomoşuşylamam alada goýup şolaň toğra berýän meselelerinden birem Orset bilen Ukraina arasyndaky häzirki dartynly ýagdaý. Ol diňe bir Orset bilen Ukraina arasyndaky dartynly waka diýerler. Bu özi Orset bilen tutuşgun wataryň arasyndaky bir dartynly waka öwrülipdir. Indi buň düýbünde nähil meseleler dur, buň näme bilen baglanşykly? Bir daşyndan tere däýmäge bu taýda eger gün wataryň tutýan pozisiýasyna seretseň, hamala Orset özüni agressiw alyp barýan ýaly. Ýagny Orset şol Ukraina hereketine şugun 100 000den gowrak öz harbasyny getiripdir. Buna hakykatdan belli bir delilleri var, belli bir tasdiklamalar bar, şunu görkezýär. Indi Orset bunu näme bilen düşündirýär? Orset näme üçin özüni edil şugun agressiw görnüşde alyp barýar? Hakykatdan hem Orsetyň niyeti Ukrainany basyp almakmy? Ukrainany basyp almakdan oň maksady näme? Indi şu taýda şu mesele düşünmek üçin şu soňky dartynlygyň edil öňýany, şu edil hatam dartynlaşmagynyň öňýany bolan gepleşiklere üns bereliň. Orset tarapy näme hödürledi, Günwatar näme hödürleýär? Şoňa düşünmek üçin Orset tarapyndan hödürlenen alalaşygyň proýektini ilki öwrenmeli. O proýekt Günwatar tarapyndan görkezlenok, ýene Orset'in käbir habar terişdelerine şol proýektiň nusgaty ýerleşdirildi. Şu taýda geçen ýylyň 2021-nji ýylyň 17-nji dekabrynda RBK telekanalynyň saýtynda şol dokumentin asl nusgaty ýerleşdirildi. Şoň kopýa. Ine şu taýda dur. Bu bary ýogy bir 6 sahypadan ibaret, ýöne 8 punktdan ibaret, içinde de ýanky talaplar var. Indi şu orçça düşünýän adamlar şoň içine girip görüp bilerler şu dokumentin içinde näme agdalýar. Şu 8 punktdan 8 tane maddany ibaret teklip Orsetyň edýän teklibi, ýani NATO ýurtlaryna, hususan Amerika Birleşen Ştatlaryna edýän teklibi nämeden ibaret? Şoňa has anyk göz ýetirmek isteseňiz, şu wideoň aşagynda men çelgi goýarym. Elbetde ol ors tilinden şu ors tiline okarsyňyz, kim ors tiline düşünýän bolsa, ýöne şuňy gysgaçyk mazmuny aýtsak, mazmun hakynda gurrun etsek, Orset näme teklip edýär? Şol geçen ýylyň dekabrynyň başynda
Orset öz teklibini NATO yurtlarına gönderdi, hem Amerikan Birleşen Ştatlarına gönderdi. Şonda näme aýdylýar? Şonda Orset'in aýdýandady, post-Sowet yurtlarına degişli odalky respublikalary indi mundan beýlek NATO özüne agda hökmüne kabul etmeli. Näme üçin? Sebäbi NATO kabul edilse aýdaly Ukraina ya Gürcistan esasy alada goýanda täze Orset'i näme Ukraina bilen Gürcistanyň NATO goşulmak, NATO birleşigine goşulmak ihtimalligi. Ol näme üçin alada goýýar? Sebäbi haýtatyr bir döwlet goňşy ýurdu, Orset'iň goňşy ýurdy. NATO agda bolan halatynda NATO ýurtlary şol ýurdun territoriýasynda öz harby bazasyny döretmäge mümkinçilik alýar. Ondan üstesine de şo ýurt bilen islendik ýagdaýda Orset'iň arasynda ýaragyly konflikt ýüze çykan ýagdaýynda NATO'ň ähli beýlek agdalary şol ýurdy gorap uruşa girmäge, Orset bilen uruşa girmäge borçly bolup durýarlar. Bulam Orset'i gorkudýar. Öňü bilen Orset'i gorkudýanda näme ýanky şol hödürlenen dokumentde aýdylýanda şol biz bilen goňşy ýurtlarda NATO'ň harby bazalary dörer, olan biziň howpsuzlygymyza howp awanlar. Biz şoň öňüni aljak diýär. Şoň üçin bize garantiýa beriň. Näme üçin? Öz döwründe 1991-nji ýylda Sowet Soýuzy dargamagynyň edil öň ýany Gunwatar ýurtlary şol sanda Amerikan Birleşen Ştatlary Orset'e garantiýa berdiler. Ýöne dil üstü bilen berdiler. Şonda Gorbaçowa berilen dil üstü bilen berilen garantiýa nämeden ibaratdy? Şol Sowet Soýuzyna degişli odalky ýurtlar NATO girmez, odalky respublikalar NATO alınmaz. NATO'nun gerimi Orset'e tarap giýnemez diýip söz berdiler. Şol kepili alandan soň Gorbaçowa berilýär, ol wagtda soň Orset'iň hökümetine berilýär şo wagtda. Size hiç ýyl NATO tarapyndan howp bolmaz. Size tarap NATO öz gerimini giňeltmez diýip kepil geçilýär. Şondan soň ideýany bilen Sowet Soýuzy dargýar. Indi ýöne NATO ýurtlary we Amerikan Birleşen Ştatlary şu sözünde durmadylar. Täze agdalary, ýani odalky post-Sowet ýurtlaryna degişli ýurtlaryň hasabyna täze agdalary kabul edilip başlandy. Olaň hatarynda Pribaltika ýurtlary, Estoniya, Latviýa, Litwa boldy. Soň beýleki ýanky şu odalky Sowet blogyna degişli Gunwatar ýurtlary kabul edildi. Şolaň hataryndan häzir görkezsek, şuýda sanawa odal başda 1949-njy ýylda NATO birleşigi döredilende şoň düzüminde barýa 12 tane döwlet bardy. Şolar Belgiya, Daniya, Islandiya, Italiya, Kanada, Lüksemburg, Niderlandlar, Norvegiya, Portugaliya, Büyük Britaniya, Amerikan Birleşen Ştatlary we Fransiýa. Soň bir näme soňra buň düzümine Gretsiýa, Türkiýe hem Germaniýa girdi. Ondan bir näme soňra Ispaniýa girdi. Soň Sowet Soýuzy darganyndan soň şol Sowet blogyna degişli, sosialistik bloga degişli odalky sosialistik döwletlerim ýylyna NATO goşulyp başladylar. Şolaň hatarynda 1999-njy ýylda 3 döwlet girdi, 3 tane odalky post-Sowet ýurdy girdi, Wengriýa, Polşa hem Çekiýa Respublikasy. Soň bir näme soňra 2004-nji ýylda Bolgariýa, Latviýa, Litwa, Rumeniýa, Slowakiýa, Sloveniýa, Estoniýa girdi. Ondan soň 2009-njy ýylda Albaniýa bilen Horwatiýa girdi NATO birleşigine. Ondan soň 2017-nji ýylda Çernogoriýa girdi. 2020-nji ýylda da Makedoniýa, ýagny Demirgazyk Makedoniýa girdi. Şeýlelikde şu gün NATO birleşigi 30 tane döwletden ibaret. Indi şuňa ýene de kandidat bolup duran ýurtlar diýilip, ýanky Bosniýa, Herzegovina hasaplanýar, hem Ukraina we Gürcistan hasaplanýar. Indi Orset'i esasy gorkudýan adam şu Ukraina bilen Gürcistanyň girmegi. Şolar girse Orset'de edil duguldygyşyr bolup duran 2 tane ýurtda NATO'ň harby bazalary ýerleşip, onsuz hem häzir Pribaltikada NATO'ň harby bazalary ýerleşen. Estoniýada, Litvada, Latviýada. Indi näme üçin Orset şeýle alada galýar? Sebäbi şu taýlardaky harby bazalardan eger ballistik raketalar atylsa Orset'e garşy, Orset şoň öňüni alyp bilenok. Edil serhet ýakadan atylan ýagdaýynda ol ýokary tiýillikdäki ballistik raketalaryň öňüni almak mümkin däl. Oňa taýýarlyk görüp, oňa reaksiýa bildirip, şoň öňüni almak mümkin däl. Orset'i şu gorkudýar. Şoň üçin Orset'iň ýanky edýän, ýanky hödürlen dokumentinde näme gorkudýan? Bir de öz harby bazalaryny siziň serhetleriniňizde ýakynda ýerleşdirmersiýä,
Yankı NATO degişli ýurtlar, yankı men diýjek bolan Esat döwletlerini, Germaniýa, Amerika Birleşen Ştatlary ýa Beýik Britaniýa. Tatanam Amerika Birleşen Ştatlaryna kepil geçýär. Orset Federasiýasy. Yani Amerika Birleşen Ştatlaryna ýakyn terhetlerine ýakyn ýerde biz harby bagdalanma ýerleşdirmer. Üstesine yankı ganatly raketalaryň belli bir görnüşlerini aradan aýralyň. Şo ýadro ýaragly yankı ýadro daryada bolan raketalaryň belli bir görnüşini asla aradan aýralyň. Şolar ýok ediliň diýip öýde hödürleýär ortaýda öýde Amerika Birleşen Ştatlaryna. Buň üstesine täze agdalary alma diýär. Täze agdalary ortaýda ortaýda bilen terhetleşýän odalky post-sowet ýurtlaryndan täze agdalary alma. Üstesine şol NATO agda bolan odalky Sowet blogyna giren ýurtlardaky goşunlaryň sanyny 1997-nji ýyldaky derejesine getirdi. Sebäbi näme üçin? Şu taýyk ýerleşdirilen şu taýyk şol 1997-nji ýyldan soň şol agda bolan ýurtlaryň territoriýasyna birgiden täze territoriýasyna birgiden täze harby bagdalar döredildi. Hatta ýadro ýaraglary getirildi. Ýadro raketalary ýerleşdirildi. Oňa ödem ortaýda diýär bize howp hawanlar. Şoň üçin şolaň sanyny şo 97-nji ýyldaky derejesine getiriň. 97-nji ýyldan soň näme erten bolsa şo taýda aýrym diýär. Inni şu edilen başga da birden teklipler var. İki tarapdan bäkfeýdi üçin. Ortadan borçlanýar. Benim diye öz birden raketlerimizi plan nokotlardan ayırar. Birden görnüşdäki raketler asla aradan ayırar. İki taraplayın alaşa gelen ýagdaýymyzda şol ýaly birden ýanky egilişe gidýär. Ýöne Günwata tarapy şol edilen teklipden hiç birilerine alaşmaýanlygyny aýdyp ayak dirýär. Ýa-da Amerika Birleşen Ştatlary. Näçe gepleşikler geçirildi. Putin bilen Biden'ın arasında dekabr ayında geçirilip online press konferansiýa geçirildi. Soň daşary işler ministrlikleriniň derejesinde geçirildi Şwetsariýada gepleşikler. Emma şu gepleşiklere garamadan henidem Günwatar tarapy ortaýadan hödürlen teklipleriniň hiç birine kabul etmejekdigini aýdýar. Buňa önem ortaýadan gaharyny getirýär. Indi ortaýadan şu meselede ýanky teklipler etmäge hukugy barmy? Men öz şahsy pikirimi aýtsam, hukugy bar. Näme üçin? Ortaýat islendik ýagdaýda boyun alsagam, almasagam, ol taryhy gadymy tarihden bäri ullakan imperiýa hökmünde tanalyp gelýän döwlet. Ony biz kabul etsegem imperiýa, ol kabul etmesegem imperiýa. Olam özüni goramak üçin hökman şert goýup bilýär. Şol sanda Amerika Birleşen Ştatlary meni öz şertini ýöredip gelýär. Ýa Hytaý öz şertini ýöredip gelýär. Näme üçin ortaýat öz howpsuzlygyny aladasyny edip ýanky şert goýmaly. Elbetde goýup bilýär. Özüm esasana motady gurrun haýsy regionlar hakynda gidýär. Ortaýat bilen terhetleşýän regionlar hakynda gidýär. Ortaýada aýdana maňa mysal üçin Meksikadan men harby bagdaşak. Ya Kubadan men täze harby bagdalar aşak. Ya haýsydyr bir adalardan men harby bagdalar aşak. Amerika Birleşen Ştatlaryna ýakyn ýerlerden diýip teklip edilen var. Ya şoňa ambisiýasy ýok. Şoň üçin şu meselede Günwatar gynansak da karam oýnaýar. Günwatar ýanky hödürlenen teklipden hiç birinem kabul etmän gaýta üstesine eger nähili ýol goýýar. Ortaýda diňe özüni agressiw alyp barmaga ýol goýýar. Ortaýat näme üçin özüni agressiw alyp barmak? Ortaýdyň etaty gorkýan zady häzir Ukraina bilen birgiden NATO ýurtlarynyň arasynda özara harby hyzmatdaşlyk barada alaşyklar bar. Indi NATO agda däl. Ýöne NATO agdalygyndan daşary ýagdaýda Ukraina Günwatar ýurtlary bilen özara harby hyzmatdaşlyk şertnamasyny baglaşmagy Ukrainanyň haky bar. Ýöne ortaýda gorkudýan zat näme? Senin şolar bilen harby alaşyk baglaşyp biziň terhetli ýakalamada sen täze harby bagdalar döretjek bolýar. Şoň üçin eger sen şu ambisiýadan el çekmeden, onda biz öz goşunymyzy Ukrainanyň içinde salmagy mejbur boluruz diýär. Indi şolar ýaly ultimatum derejesine ýetdi. Ýöne ýene de ortaýda aýdýar. Bolýa biz şu ambisiýamyzdan biz el çekýär. Ýöne şertlere razy bolan ýagdaýynda. Indi Günwataram häzir şoňa boýnugyny gaýta üstesine näme diýär? Amerika Birleşen Ştatlaryň bir günlükde 8,5 eskerden ibaret goşunny
Ukraina geçirecekdigini elan etdi. Bundan odalan yüzlerce şotayda harbi instruktorları Ukraina'nın harbilerine tälim berip ber. Muň daşyndan hem häzir müňlerçe tany harbi etkerini Ukraina aljakdygyny aýdyp, gaýta hasam ýagdaýy dartynlaşdyrdypdy. Indi Orsiýet bu ýagdaýda näme çykalgy görýär? Orsiýetiň prezidentiniň sözlerini ünslerseň, prezident aýdýa, Vladimir Putin aýdýa, bizde häzir diýä biziň harby taýýarlygymyz, biziň harby ýaragymyz Gunwataryňkydan, NATO-nyň ýurtlarynyňkydan has ösün, has artykmaş ýagdaýda. Esasanam olaň bil baglaýan zady näme artykmaçlygy bar? Orsiýetde hipersonik raketa diýilen, ýagny hiperzvukowy raketa diýilen raketalar bar, täze görnüşleri. Avangard, Sirkon, Kinjal diýilen atlandyrylan täze raketalar, ýagny kanatly raketalar täze görnüşleri bar. O görnüşlerin artykmaçlygy nämeden ibarat? Ýagny sesin tiýildiginden hem ýokary tiýildik bilen uçup bilýän şol kanatly raketalar artykmaçlygy şoňa kowa gorunuş sistematy hiç il çäre görüp bilen ok. Ýa olaň tiýildigi şolara garşy atyljak raketalaryň tiýildiginden has ýokary. Oň ikinji bir artykmaçlygy şol NATO ýurtlaryna bar bolan kowa gorunuş sistematynyň ýanky radiolokasiýa torkunlaryndan sowluk geçip bilýär. Şolaň signalynyň bar ýerine duýup ýanky raketaň özi sowluk geçilmek ukuyu bilen döredilen. Şolar ýaly elektron teknologiýa bilen döredilen. Üstüne de ýanky kanatly raketalar, şol supersonik raketalar, hipersonik raketalar öz obyektlerine ýakynlaşan ýagdaýynda, aýdyl Amerikan Birleşen Ştatlarynyň territoriýasyna ýakynlaşan ýagdaýynda şol bir raketaň özi bir näçe raketa öwrülýär. Bir raketaň öz içinde, ýankyň içinde bir näçe kiçirek raketalar ýerleşdirilip, şoňa garşy hatta radiolokasiýa sistematy reaksiýa bildirip, şoňa garşy raketa atylan ýagdaýynda da oň özi bir näçe raketa öwrülenden soň oňa garşy hiç il çäre bolup bolan. Oňa ýanky howa gorunuş sistematy ýetişmeden o. Şoň üçin Orsiýet özüniň şu artykmaçlygyny bilýär. Şoň üçin eger Orsiýet häzirki ýagdaýda geljekde şoňa hiç il çykalga ýok diýip hatapda, ýagny öz edýän teklibi hiç il kabul edilmez diýip hatapdan ýagdaýynda bu ödüne näme görkezýär? Diýmek onda Gunwatar ýurtlary, esasan Amerikan Birleşen Ştatlary şu ödüniň ýanky dünýä hegemoniýasyndan el çekjekdäl, üstesine de näme görkezýär? Orsiýetden basyp aljak. Orsiýeti basyp aljak. Orsiýetiň Orsiýeti ödügi tärlykden mahrum etjek her hili ýoly. Ol şol niýetini görkezýär. Indi Orsiýetiň häkimetlerine näme hili ýol galýar? Bolýar onda siz ahir soňy ýerde geçdi. Orsiýet döwletini weýran etmek niyetiniz var bolsa, Orsiýeti özüňizde doly taýin etmek niyetiniz var bolsa, onda biz preventiv çäre görmäge mejbur boluruz. Preventiv çäre diýmek näme? Siz uruşa başlamaňyz biz başlajak. Biz başlamaga mejbur boljak diýileni aňladýar. Şu Orsiýetiň prezidentiniň soňky çykyşlaryna ünslerseň, şonda şolar ýaly ähen bar. Ýagny siz bizi mejbur edýän, biz de eder häzir şolar ýaly harby artykmaçlyk we sebäbi häzir biz şu pursatdan peýdalanmasak, sizde de ýanky hipersonik raketalar peýda bolmagy mümkin diýip öz dili bilen aýdyp otyr. Vladimir Putin'in öýde aýdyp otyr. Şoň üçin şu artykmaçlyga siz eýe bolmakaňyz, biz öz artykmaçlygymyzdan peýdalanyp, indi size garşy hüjüm etmäge mejbur boluruz diýär. Size garşy diýmek bilen öňü bilen ýanky bu Gunwataryň partneri hatapdan, ýani Ukraina garşy goşun türmäge mejbur bolur. Esaty çekinýän ýerem şu Ukrainanyň territoriýasy. Sebäbi Ukraina häkimetleri gynansak da Orsiýete garşy özlerini agressiw alyp barýarlar. Diýdim zor alyp barýarlar. Ukrainanyň öz harby taýdan ejizligine de garamazdan şol Gunwatara arka diýär. Üstesine Orsiýet bilen feodal gatnaşyklaryny, feodal gatnaşyklaryny gatnaşyklaryny doly kesdiler soňky ýyllar. Buň üstesine rus dilini gadagan edip o taýda ilatyň 70%-ine goloýunyň rus dilini öz ene dili hataplanýanyna garamazdan ene soňky bir ýylyň dowamynda Ors diline
dol gadagançylyk girdik, mekteplerde de okudulmak gadagan edildi. Inni habar teriştelerine de rus dilini ulanmak dol dilen ýaly gadagan edilip dur. Bu ödem rus diline gurulýan ilatyň özüne ullakan zar bar. İçinde ýurdun içinde Ukrainaň içinde ullakan nägiligi getirip otur. Ol aýdalyna Türkmenistanda rus dil mektepleri bar. Rus dili gadagan edilen o, şu taýda rus diline gurulýan ilat öz şagasyny okutmagy mümkinçiligi bar şu taýda. O näme üçin gel Ukrainada ýani Slavian döwletinde 70% ilat üçin rus dili ene dili bolan ilata karşı bular ýani çäre görülýär. Ol şu ortaýda ýamanlyk etmek üçin edilýän zat ýöne öz ilatyna karşı hereket edýär. Ýani Ukraina hökümeti. Şuň ören adalatsyz ýagdaý döredýär. Ondan Ukrainaň ilatynyň belli bir bölegini ortaýda bolan simpatiýany artdyrýar. Tebe olar ýurşul Ukrainaň içinde ýaşamak bilen öz hukuklaryny kemsedilýän hökmünde duýarlar. Ýagny ikinji tortly adamlar hökmünde duýarlar. Özlerini öz watanlaryna ýal duýup bilenoklar. Öz ene dillerini ulanyp bilenoklar. Mektepde ya telewizionyada ya idara kärhanalarda häzirini rus diline gurulamaklyk gadagan edilip başlandy. Şuň ödem indi nämen görkezýär? Ya häzir ortaýetde indi şuň ödem artykmaçlyk berýär. Eger ortaýet häzir Ukraina hüjüm eden ýagdaýynda ortaýetde nähili artykmaçlyk bar, şol nähili bolup duran. Häzir nähili Ukrainaň nähili ilaty ýankyýaly siýasata nähililik bildirýän ilaty ortaýetde bollar. Ortaýet tarapyndan nädir şolar ýaly umydam bar. Bu hakykatdan hem şoňa da getirmek mümkin. Bolýan 70% ilaty gollamasyn, 50%, 40% gollana da ortaýet üçin ully artykmaçlyk berýär. Eger ortaýet hüjüm eden ýagdaýda. Şoň üçin gynantak da edilýär häzir bu ödi dünýäň howpsuzlygyna ullakan howp awandyp dur. Näme üçin? Tebe ortaýet ýadro derjawasy. Ortaýet ýadro imperiýasy. Häzir birden ortaýet Ukraina hüjüm etse, Ukrainaň arkasynda gunwatar durup, ona ýara berip konflikti haçam ýitireşdirdi, onda ortaýetin gunwatar ýurtlaryna garşy ýadro ýaragyny ulanmak howpy bar. Muňa hem tutuş global ýagdaýda ullakan ýadro kelekçiligine getirmek mümkin. Ine şolar ýaly gynantakda ýagdaý umuman şuň tebigaty şolardan barat. Şoň üçin ýanky ortaýet tarapyndan edilen şol teklibi kimde kim öwrenjek bolsa öwrenýär. Ine şu wideoň aşagyna ýörüýte çelgi durur. Indi ýene soňky täzeliplerden birem Türkmenistana degişli täzelip Türkmenistanyň prezidenti 27-nji ýanwarda geçirilen hökümet maslahatynda şol fevral aýynyň başynda, hukuklanym 11-nji fevralda geçiriljek halk maslahaty barada ýene nowatda akyda gurrun etdi. Oňdaşyndanam Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtmetmek ýerilmeklige derurlugyň bardygyny aýdýar. Indi bu pikir nirden gelýär? Bu ideýa arada bir girdiler. Ýadyňyzda bolsa 2020-nji ýylda Türkmenistanyň konstitusiýasyna täzeçe üýtmetmeler, goşmaçylar giýirilip Türkmenistanyň bir palataly mejlisi, iki palataly mejlisi öwrüldi. Ondan soň bir giden başga da üýtmetmeler giýirildi. Ol nowatdaky edek indi Türkmenistanyň garaşdyrlyk ýyllaryna ýem onun urak 10 gedek töwereği üýtmetmek giýirilýär. Ýöne konstitusiýaň özüne ol oýunjy bir ýa İtalyan tanaja döndüren ýaly bir zat öwrüp otyrlar da. O konstitusiýa diýilýän zat ýöne her ýyly üýtedip durulmaly dokument däl. Olar bir tarapy. İkinji tarapy gel şuň indi halk maslahatynyň bosagosyna bular ýaly ideýa bilen çykyş etmegine näme sebäp bolup biler diýen tograw döredýär. Sebebi näme üçin birinciden odolky şaklama nämeden barat. Birinciden halk maslahat diýilip ol köne at boýunça atlandyrylýar. Hakykatda nädir? Milli geňeş geçiriljek bolupdy. Milli geňeş ol täze döredilen parlamentiň ady. Halk maslahaty şol täze döredilen parlamentiň ýokurky palatasy bolupdy. Odolky mejlis diýilýän nemede organam aşaky palata öwrüldi. Ol halk maslahat diýilip odol Saparmurat Niýazowyň döwründe bir kanundan daşary bir organ döredilipdi ýadyňyzda bolsa. Ondan soň konstitusiýa saldylar. Konstitusiýada agdalmaka halk maslahat diýip bir organ döreden boldular. Ol
Parlamentten daşary, meclisten daşary, onu ýa-ni konstitusiýa ataldylar. Indi şu gün o halk maslagaty parlamentin bir öýü boldy. Ýa-ni bir ýokarky öýü diýilýän zat öwrüldi. Aşağı koyan meclis boldy. Indi şu fevral ayının 11-ine şu milli geňeş diýilýän, ýa-ni Türkmenistanyň parlamentiniň nowatdan daşary, nowatda hem däle nowatdan daşary gystagly maslagaty geçiriljek. O ideýa bilen hem şu ýanwar aýynyň başynda Berdimuhammedow çykyş etdi. Ödem şu Kazakstanda bolan wakalan fonuny bir gystagly ýagdaýda şonu ma'lum etdi. Innem nowatdaky hökümet maslagatyna indi täze bir hukuk çykaryp otyr. Indi şol öňdäki maslagatda biz Türkmenistanyň konstitusiýasyna täze üýtgetmeler girilmeli, täze şoňa zerurlyk bar diýär. Ony hal zerurlyk bolup biler. Ol ýaňy ýakyn üýtgedildi. Indi näme zerurlyk bolup biler. Indi şu taýda men öz pikirimi aýtsam, şu çaklama var. Ýani berdim şu gystagly maslagatyň geçirilmeginiň esasy tüp sebäbi Berdimuhammedow öz wezipetini, prezidentlik wezipetini ogluна geçirjek bolýar diýilen çaklama var. Şu hakykatdan hem şu çaklamaň düýbünde bir esas bar ýaly görünýär. Indi bu näme edip biler? Edil häzirki ýagdaýda Berdimuhammedow ogluна geçirip bilen, geçirmäge haky ýok. Elbetde Berdimuhammedow ýyldyna konstitusiýany bozup otyr. O da elbette 2007-nji ýylda döwlet başyna gelende prezidentlik wezipetini eýelände bir kanun geldi. Tewä Saparmurat Niýazow aradan çykandan soň oň wezipetini Berdimuhammedow wagtlaýynça eýeledi. Vice-premierleň bir hökmünde. Ola birinji düzgüni bozdy. Ýagny Niýazowyň ýerini, prezidentiň ýerini, ornuny şol ýerde parlamentiň spikeri, ýani parlamentiň başlygy eýelemeli. Oňa ýol bermediler. Onna bolýa başlygy eýelemese oň ornwasaryna bermeliler. Parlamentiň spikeriniň ornwasaryna bermeli. Ona bermediler de 8 sany vice-premierden biri bolan Berdimuhammedow getirip dikdiler şo taýda. Bolýa bozdular, konstitusiýanyň ýanky düzgünini bozdular. Konstitusiýada o döwürde vice-premier prezident ölen ýagdaýynda ýa prezident öz wezipetini ýerine ýetirip bilmeýän ýagdaýynda vice-premier eýelemeli diýilen düzgün ýok konstitusiýada. Ona bir bozdular, soň prezidentiň wezipetini wagtlaýyn ýerine ýetirýän adamyň soň prezidentlige dalaş etmäge haky ýok diýip görkezden. Konstitusiýada Berdimuhammedow hem wagtlaýyn ýerine ýetirýän adam hökmüne şo wezipeni şol saýlawlara gatnaşmaly däl. Emma onu gatnaşdyrdylar. Şo Berdimuhammedowyň arkasynda duran güýç, ýa-ni şol Saparmurat Niýazowyň ölümine sebäp bolan güýç şunatlara kontrollik etdi de Berdimuhammedow ýaly bir oýnatdyň tapdylar da gelin şunu oturdalyň da arkasyndan özümi dolandyralyň diýilen karara gelen bolmaly. Şo görünüp dur o taýda şolaryň edilendigi. Netijede ikinji gedek bozdular. Konstitusiýanyna Berdimuhammedow saýlawa gatnaşdyran boldular da onu ýeňji diýip elan etdiler. Netijede Berdimuhammedow şu gün şo taýda şu gün eçenni prezidentlik wezipetini bir kanun eýlap geldi. Prezidentlik wezipetini basyp aldy. Indi ondan soň 20-nji ýylda konstitusiýa girilen üýtgetmeler netijesinde iki tane palata döredildi parlamentde. Indi şoňa da ýene Berdimuhammedow özü dalaş edýär. Özüm şu täze kabul edilen konstitusiýada da prezidentiň parlament saýlawlaryna gatnaşmaga haky ýok. Haky ýok. Şoňa aramazdan ýa ha şoň öz akyly yetmedi, ýa da şol wagtynda şoňa üýtgetmege ýerip bolýar, özüne şoňa bir hukuk alan bolsa, prezidentiň hem parlament saýlawlaryna gatnaşmaga hukuky bar diýen bolsa, olam boljak. Ol onam etmedi. Parlament saýlawlaryna bir gatnaşýar, ýokary palata özüni deputat saýlatdyrýar. Ýene nowatdaky konstitusiýany bozýar. Üstüne de ýokary palataňyň başlygy wezipetine saýlatdyrýar özüni deputatlara. Ýene nowatdaky edegen başga düzgün bolýar. Prezidentiň parlamentiň palatasyna ýol başlyk etmäge haky ýok. Öde deputat saýlatdyrýar özüni kanuny bozup, üstüne de parlamentiň ýokary köýüne başlyk bolýar. Netijede häzir Berdimuhammedow birinciden prezident hökmünde bir kanunudur. İkinciden parlamentin ýokarky öýü bolan halk maslagatyna da bir kanun başlyk bolup otyr. Hemme taraplaryň şoň eýleýän häzirki wezipeleri bir kanun şoň
eýele oturan kürsüsi bir kanun. Şo näder itlendiň adam wedipeden aýyrsa güýç bilen. Aýryp şonu tutsa getse haky bar. Şol hiç il kanun bolanok. Şol güýç, şol adamlar, şonu aýryp bilen adamlar bir kanun oturan, ýani häkimiýeti basyp alan adamy jenaýetçini aýyrdyklary bolýar. Şonu tutsa getdikleri bolýar. Şolar kanun bolanoklar. Ondan şondan soň täzeden düzgün tertibi ýola goýaýmyr. Indi biz jenaýetçini aýyrdyk wedipeden, indi jenaýetçini tutsa getdik. Indi biz şundan beýlegem konstitusiýaga görä saýlaw ulan edýäsip ölan etmek hakkı var. Şonda dünya cemiyetçiliginin şuna hiç ýyly protest bildirmäge hakkı yok. Hiç bir döwlet siz näde öwretdiňiz diýmäge hakkı yok. Hatta şonu häzir Berdi Muhammedow baryp fizika taýdan ýoklasa da kimdir aýdyr güýç şo taýda ýalňyşlyk edenok. Näme üçin? Sebäbi bol döwleti basyp alan jenaýetçini ýoklady bolýar. A başga çykalygy ýok. Şol üçin men geçen gepleşimde de aýtdym. Ýara ulan mawa bolan hukuky bolmaly halkyň. Ine şolar ýaly ýagdaýda şol zerurluk hatam açyk aýdym ýüze çykypdy. Jenaýetçi ýurdy basyp aldy. Döwletiň imme döwlet liderlik postuny basyp alyp. Bir kanun konstitusiýa tüýkürip, konstitusiýa üstüne meýdan edip, hem düzgünleri bolup, hem döwlet liderligi wezipesini ýelep otur, hem parlamentiň ýokarky öýüniň ýol başçy wezipesini bir kanun ýelep otur. Indi bu näme etjek bolýar? Şo täze konstitusiýa boýunça nüwet oğulunu bellep bilenok. Näme üçin? Şo taýda görkezlenler, hem konstitusiýanyň düzgünlüğini görkezleýin. Täze konstitusiýada näme ýazylýar? Täze konstitusiýanyň 76-njy maddasynda näme ýazylýar? Türkmenistanyň prezidenti haýsydyr bir sebäbe görä öz borçlaryny ýerine ýetirip bilmese, prezident saýlanýança onuň ygtyýarlyklary halk maslahatynyň başçylygyna geçýär. Indi seredin, halk maslahaty diýmek parlamentiň ýokarky öýü diýmek. Parlamentiň ýokarky öýüniň başlygy kim? Berdi Muhammedow. Ýurduň prezidenti kim? Berdi Muhammedow. Indi ýurduň prezidenti häzir wezipesinden gitjek bolsa, aýdyl meýletin gitjek bolsa, ýa-da yaraman gitjek bolsa, ýa-da yaraman şu öz wezipesini ýerine ýetirip bilmeýän bolsa, şol öz wezipesini kime tapşyrmaly? Şol parlamentiň ýokarky öýüniň başlygyna tapşyrmaly. Ýani özüne tapşyrmaly ýene-de. Berdi Muhammedow, prezident Berdi Muhammedow öz wezipesini halk maslahatynyň başlygy hökmünde ýene özüne tapşyrmaly. Ine bu kazus döredi bolýar. Kanunyň içinde gapmagarçylyk döredi bolýar. Indi şonu edip bilenok, indi öz wezipesini öz ýani özüne tapşyrmaly. Indi bolýa özüne tapşyryp bilenok. Ýani oň öz orunwatary bar. Şo ýagdaýda öz orunwataryna tapşyrmaly. Oň orunwatary kim? Oň orunwatarynyň adyna Kasymul Babaýew diýerler. Halk maslahatynyň başlygynyň orunwatary Kasymul Babaýew. Ine şu ýakynda geçirilen meclisde de şol halk maslahatynyň başlygynyň orunwataryna öz orunwataryna bir giden görkezmeler beren boldy. Şoňa ady belli boldy. Şu Sakaçenni şu bara şol adam barada şu öz halk maslahatynyň başlygynyň orunwatarynyň kimdigi barada anyk bir maglumat hem berilmeýän gelýärdi. Indi şo belli boldy. Kasymul ýanky Babaýew diýilen adam şol prezident giden ýagdaýynda prezidentiň wezipesini wagtlaýan ýerine ýetirmeli adam. Täze konstitusiýaga görä. Ya prezidentiň özü öz wezipesini ýerine ýetirip bilmeýän, başlyk hökmünde. Halk maslahatynyň başlygy hökmünde. Halk maslahatynyň başlygynyň orunwatary Kasymul Babaýew onda şo ýerine ýetirmeli. Indi diýmek onda şoňa da beres gelýändir. Bolýa aýdaly Kasymul Babaýew öz wezipesini wagtlaýança berer, Berdi Muhammedow oňa wezipeden çekiler. Diýerler. Öňdäki äder geçiljek halk maslahatynda ýa-ni milli geňeşde. Soň näme etmek mümkin? Soň prezident saýlawlaryny elan eder. Şo täze ýa konstitusiýaga görä 60 güniň içinde, ýani 2 aýyň dowamında prezident saýlawlary elan edilmeli. 60 güniň içinde, 60 günden soň dälle, şol günden başlap prezident ine öz wezipesini tapşyrýar, wagtlaýança birine. Şondan şo prosesden başlap 60 güniň içinde prezidentlik saýlawlary geçirilmeli. Şoňa da kandidat hökmünde öz oğluny hödürlemek mümkin. Ana onu ol kanunlaşdyryp bilýär. Aýdyry oňşun Serdar Berdi Muhammedow öz vice-premierlik wezipesinden gitmeli. Saýlawlara gatnaşjak bolsa, wezipesini ýerine wezipesinde galyp bilenok. Ol wezipeden hemen gidýän saýlawlara gatnaşýan ýerde soňam saýlawlaryň netijesini galyplaşdyrarlar. Halk şoňa ses bermese de, halkyň ýeterlik sesini almasa da bular arkaň galyplaşdyrarlar da öz oğluny geçirer. Indi
Şeýdip oğluna geçirip biljek bolsa onu konstitusiýa täze näme girecek bolýaka. Şuňa da ullukan sonra bolupdy. Şuňa da ullukan sonra bolupdy. Belki şu taýda ýene näme çaklanylýar. Häzir bu akmak Berdimuhammedow özüniň şu ýanky goýberen ýalňyşlygyna inni düşünüp 2020-nji ýylda goýberen ýalňyşlygyna häzir düşünüp, "Baý men ol halk maslahatynyň başlygy bolmaga men hakym ýok" ene diýip inni şoň kellerinde şo gelip inni konstitusiýa şo düzgün girecek bolýan bolmagy mümkin. Yani prezident şol bir wagtyň özünde hem halk maslahatynyň başlygy wezipesini ýerine ýetirilýär, hem prezident bolup bilýär. Diýilen düzgün girilmek mümkin. Ýöne oňa edem dünýä praktikasynda ýokda, ol diňe karorluklarda bolup bilýär. Absolut monarkiýada bolup bilýär, hemme häkimiýeti el almakly. Türkmenistan özüni konstitusiýada dünýäwi demokratik döwlet diýip bolan edi otyr. Dünýäwi demokratik döwletde absolut monarkiýa bolup bilenok. Ol häkimiýetiň hemme şakatyny ýadyr eýelä otyr. Ol hem premier minister, ýani hökümetiň başlygy bolup otyr, hem prezident hökümine döwletiň başlygy bolup otyr, harby güýçleriň esasy baş komandaşy bolup otyr, hem inni parlamentiň hem ýokarky palatasynyň başlygy hökümine parlamente kontrol edip otyr. Ol ähli kanun çykarjy organyň bir ol başlygy boldy, ona meýilini alyp otyr, ýerine ýetirjek häkimiýetem el aldy, o sud häkimiýetine meýil alyp otyr. Sebäbi sudjalar belliýän prezidente. Netijede ol absolut monark karol öwrüldi. Şoň üçin Türk edil şuňky Türkmenistanyň dünýäwi demokratik döwlet diýilip adlandyrylmagy haky ýok. Konstitusiýadan şonu eşolar aýyrmaly. Hakykatynda. Şuňky Türkmenistan bagatda konstitusiýada şeý diýip demokratik dünýäwi jemgyýet döwlet diýip ýazmaga şolaryň haky ýok. Indi bular şu taýda şu meselede bir giden pastypjuruklar ederler. Häzir ýa-ha prezidentiň özü halk maslahatynyň başlygy wezipesinden hem gitmeli bolar. Eger indi düşünen bolsa kanun bolýan. Ýa-da ýankyny täzeden kanunlaşdyrmaly bolar. Şolar ýaly häzir bir giden bir pokluklary bular amala aşyrjak bolup otyrlar. Konstitusiýaga girip. Indi ýene ünsermelerden biri Türkmenistan narada ne ýan-ýakyn Transparency International diýen gurulma, ýagny şol dünýäde dünýäň dürli ýurtlarynaky korrupsiýa ýagdaýyna baha berýän, şonu öwrenýän bir gurulma bar. Özlerim her ýyl hasabat berip otyrlar. Soňky hasabatyna görä, şu ýylyň başynda çap eden hasabatyna görä, korrupsiýa meselesinde Türkmenistan iň ýyzdan dünýäň iň ýyzdaky döwletleriniň içinde iň ýyzdan 11-nji orna gelýär. Beýdimek näme aňladýar? Dünýäň 180 tane döwletiniň içinde Türkmenistandan soň ýene 11 tane ýurt bar korrupsiýada. Olaram Afrikan döwletleri, Somaliya, Siriýa döwletler olany düşünüp bilýär. Ana şolaň sanawyny. Mundan bir ýyl geçenki hasabatda 10-nji ornuna da ýyzdan. Birazajyk el halrakdy da. Bir 4 tane baskançyk ýokarda dinli. Gugurga tarap. Inni şol 10-nji iň soňky 10-nji ornundan pete düşüp indem 11-nji orna gelipdir. Ne şeýlelikde Gurbanly Berdimuhammedowyň hökümetini şu goşadyrnaga içinde şu üstünde bilen biz gutlap bilýär. Dünýäň 180 döwletiniň içinde 169-njy orny eýelep, iň ýyzdan 11-nji orna eýer bolupdyr korrupsiýada. Ol hakykana münasip derilen baha, näme üçin? Sebäbi haýsy tarapyny alsak Türkmenistanyň diňe korrupsiýa bilen ýugurlar. Indi şu gününe ýan-ýakyn maňa studentleň biri näme diýär? Hat ýazýar. Agam bir de haris şydarýarlar. Bir de pul geçirilenok, okumda da töle bilemdi ok, umumy ýaşaýyş ýaýyna ardanjak ýaýda da ýaşaýat. Şoňa da pulumyz ýetenok. Gaýrat ediňde şu problema barada. Şu Türkmen News neşiriniň ýolbaşçy Ruslan Mätif bilen bile oturup bir gürleşden gelýän şu problemany goýulýan, şonu goýdwata bolýan diýär da. Menem oňa ýazýan, biz bu problemany siziň problemaňyz goýdwak gelýär. Size pul geçirip bolmaýanlygyny, siziň eklenç ýagdaýynyň kynlygyny, okuw tölegip edip bilmeýänligiňi biz ýygy girerli goýdwak gelýär. Ruslan Mätifiň hem saýtyna ýygy giderli şo goýdwak gelýär. Men aýdýam, bunun biz onu lençäp oturanmyň peýdasy bar bolsa şu jaýy peýda ederdi. O taýda siziň özüňiz goýdgan bolan, näme üçin öz problemaňyz bizar aýtdyrjak bolýaňyz diýende. O görgülem şo soraga jogap berip bilen.
Olay diýen, men aýdýan şu çakaşyny biziň diýenimiz bilen üýtýän, bolsa üýtýärdi diýen. Berdi Muhammedow näme terediýe? Size terediýe. He, çydap otyrlarmy? He, şoňa kaýylmy? Ha, diýme onu şolar üçin kabul ederlik eken diýip ýene gaýta berpedi. Ýene gaýta has beter kokkolar çykaryp otyr. Men geçenki gepleşigimde de aýtdym. Siz özüňiz gulu urulypsyňyz, özüňiziň gulluňyzdan boýun alyp otyrsyňyz, ina o näme sen edi berdiýäňiz. Hökümet ýol başydan nemelere de öz eýäňiz hökmüne şey edip garaýaňyz. Bir de gullu nesiden biziň eýämiz. Näme sen edi ber? Ummuldaň diýdiňiz bolýar şoňa. Ina hemme da etdiňiz, bir de aç koýduňyz, zat etdiňiz, inem ummuldaň diýdiňiz bolýar, bagyşlaň bolýar, ulanmaly bolýar. Soňra maýdýaňyz, ay bir de ummultlar onu şu bir de agyrrak bolýar, birazjyk nemerak diýýär, onun şu biziň problemamyzy siz gyýgyryp berseňiz, biziň öz diliňiz bilen biziň problema. Ol agyrýana siziň sırtyňyz bagyşlaň bolýar. Ýöne gyýgyrmalan biz size derek. Şeýle bolýar. Bagyşlaň men şular ýaly bir epitet bolmaly bolýar da. Siz häzir ummultlar, siziň häzir ýanyp dur sırtyňyz. Şoňa da gyýgyr bilen zok näme diýäňiz? Bizi derek gyýgyrsaňyz da bize agyrymyza çydar ýaly bolýar. Ýöne biz gyýgyrmakdan gorkýar, siz gyýgyraýy. Biz näme üçin sizi ol ummuldulan siz agyryn çekýän siz näme üçin bizi gyýgyrmaly? Bolýar biz size derem gyýgyryp otyrsak. Biziň diýen adamyz näme? Gyýgyraýyn ho agyrýa diýip. Agyrýa alyp barýar, janymyzy alyp barýar diýip bir gyýgyraýyn sizin. Şonu maňyrmasaňyz onu bilebilmedi. Men şoň üçin şol studentte maslahat berdim. O diýen daşary ýurtda 10 çömüň Türkmenistan studentler talipler okap ber. Ýygnanyň jemleniň bir iň bolmany 100 adam bolup bir ýerde bir umumy ýaşaýyş jaýynyň öňüne ýygnanyň ýa öz okap beren okuw jaýynyň öňünde bir meýdança ýygnanyň da aýdyň o biz aç ölýär. Siz gyýgyrmaň Berdi Muhammedow häkimiýetden git. Berdi Muhammedow sen haramzada diýmeň. Biz aç ölýär. Biz okuwmyza töläp bilen dokdyk gyýgyryp. Ina soňky habarlaň birem näme? Ýene ana şolara degişli näme maglumat. Türkmenistanly studentler diýene Sankt-Peterburg şäherinde okuyan Türkmenistanly studentler öz okuwlaryna töleg edip bilmän kösenýär. Näme sebäp bankdan pul geçirilýär. Mundan öň şo okuw jaýlaryna okuýanyň hakynda tasdiklemany uğratsaň bank sen okuw tölegini geçirip berýär. Olan bankyň puly ol ýene atalan puly. Inni şo nämeden oklar? Nämemişin? Şo ýanky maglumatda aýdylyşyna görä dollar ýokmuşyn. Sebäp dollar valyuta görünüşinde geçirilýär. Türkmenistanyň dollar galmandyr. Şo kanun boýunça şo geçirilmeli pulam geçiren oklar. Tasdiklemady iýerýärler. Inha biziň umumy ýaşaýyş jaýyna töleýän töleg. Inha da biziň okuwmyda gerek töleg. Universitetden, institutlardan tasdiklama alyp iýerýärler. Ýok, bizde dollar ýok. Ana bu näme diýmek bolýar? Şeýdik görkezdi bolýar Berdi Muhammedow. Aç ölüň, gözüňiz çykdyn. Ya kaýyl boldyňyzmy? Men ene soňky ýyllar seniň bowadyňyzdan kesip seretdim, ya kaýyl boldyňyz. Inde men seniň okuwňyzda töleňizden kesýän. Han näme diýäňiz diýip Berdi Muhammedow şeýdi men size seredýär. Şo haramzada wa siziň ýa-da şo kanagadyňyzy barlap görýär. Siziň gulçuluk derejäňizi barlap görýär. Siziň nämelere kaýyl bolýanyňyzy her ädim barlap şonu has kim berkidip gelýär. Kim zamanny tutup gelýär. Siziň hemme da kaýyl bolup oturýar. Ýene bize derek gyýgyryp berdiýär. Diýme onu siz şoňa münasip adam. Diýme gynansak da siz şoňa münasip. Ina biz ýoldan açylmagy arada protest geçirýär. Şu görüli şu ýaşuldan başga şo tak çykan adam ýok. Tutuz dünýä boýunça. Daşary ýurtlarda 2 milyon golay Türkmenistanda ýaşaýar diýilip hasaplanýar şu günkü. Arada Türkmenistan aktivistler bir aksiýa elan etdiler, challenge elan etdiler. Adamlar ýurdun içinde çykyn, ýurdun içinde ýollar ýapyp bolýar, çykmadylar. Hiç bir vilayetde çykmadylar. Şu opozisioner diýilýänlerim bir kaja tutnamada getirip bilmediler. Plan ýerde bir adam çykdy diýip. Ýöne boş dilisinden diýdiler, bir tutnama tapy bilmedik. Bu näme görkezdi? Adamlar şoňa kaýyl. Bazarlar ýapyldy, sewdalar ýatdy, restoranlar ýapyldy, hemme de hiç sewda ýok, zat ýok. Ýere çörek ýok, iş ýok. Adamlar kaýyl bolup otyr.
Çıkmadılar hiç yerde. Yollar yapıp o, yollar yapıp. İş öyle başka şehre gitmek bolano, başka vilayete gitmek bolano. Öllüye. Bazılarım yaptı öllüye. Çötük da edip gün görýänce adamlara da kırılın diye. Adamların bolya diýilen ýaly edip oturýarlar. Bolýany ýurdun içinde gork gelir diye. Ýurdun daşynda çağırış etdiler. O çıkaýyn aeroportlara çıkaýyn diye. Tutuş dünýä boýunça diňe İstanbulda bir 10-20 adam bardy. Baran günlerim desene ýerine aýtdylar. Ýyllarna şemal çalmakaly, ýel çalmakalar gaýtdylar. Şo taýda diňe bir ýaşylyk aly şo görgüli. 14-nji ýanwarda şu ýaşyly İstanbul'un aeroportuna bardy. İçine de girdi İstanbul'un aeroportunun içine de girdi. Bolmasa bilet görkezmesen girip bolano. Şo taýda da oturdy näçe günler. Soňra ýene çykardylar. Ine arkasynda seredin Türkmenistan Airlines diýip ýazyl. Türkmenistan Hava ýolları diýip. Ine şu taýda pencere var, ýene ýapyk şu taýda adam barano, şu taýda bilet satan ok. Ödem uçorlaram uçup dur. Men geçen kepleşimde de görkezdim. Uçorlar uçup dur. Uçor gatnawlary ýatyrly diýip ýalan söýledi Türkmenistan hökümeti. Ol uçorlar näme? Öz gardogon garnaşlaryny gatnaýan uçorlar. Olara bolýa. Olar birinji sortly adamlar, olar eliteler. Biz ýaly näsiz ýaly gullary şünem ýok diýerler. Uçorlar gatnapdyr. Ana halkara hawa liýenleri gödäwçilik edýän şol websaytda. Şolon gatnawlaryny görkezýän. Şoňa girip neme diýen barlayan ol her gün bar uçor. Türkmen başydan hem uçurpdyr, Türkmen awatdan mana gelip gatnapdylar. Ýöne uçur ýok diýerler. Resmi häkimetlerdiň uçur ýok diýerler. Näme üçin? Asebäp talap eden o adamlar. Talap eden ok tutuş 6 milyon ilatyň içinden ýeke erkek tapyldy o adamlar. Ine şul adama Ibrahim Bekjanow diýerler. Balkanly. 14-üne bardy. Soň buny bagorgulyn 2 günden soň sürüp çykardylar aeroportdan. Soň soňçydaman ýene bir gün gaýtdy İstanbul şäherine. Ýugunny ardyny da ýene ýylyna getdi şo ýaşy. Ertesi gün. Şondan berim şo taýdan gaýdan şo ýaşy. Ine şo arada da Dekdünna Türkmen News neşri ýörüýte makale ýatdyr görgülüne ýaşyl otyr. Alatlyk radiosy berdi. Şu arada bir gepleşip berdi. Oňa da sawolsyny aýtmaly. Ýöne şo ýaşylyň ýanyna bir tane barkaýdy ýa oglan ýyldan bir tane bir gün oturýar ýer gaýdýarlar. Çydap oturan oklar şo taýda. Oturun, baryp üýjüp oturun. Onem üçin ýöne ýydyňyza gaýdyp oturýar. Ama şo ýaşyly oturýar şo taýda 2 hepde bäri. 2 hepde bäri şo taýda otur 14-ünden bäri. Eger şo taýda şo ýaşylyň ýerine bir 100 sany adam üýşüp bir oturup oktuduran bolsa ýollar açylýar. 6 milyon ilatdan 100 adam bir 100 sany erkek tapylmazmy? Tapylanok. Aşoň üçin geňir oturmaň adamlar näme üçin siz dünýäň speseginde dünýäň sanawyny iň soňkulan hatarynda. Iň maskaralan hatarynda korrupsiýa meselesinde de adam hukuklary meselesinde de näme üçin iň maskaralan içinde sebäbi halkyň özi şonu kabul edýär. Halkyň özi diýmek şonu isleýär. Isleýän şonu adamlar. Isleýäňiň netijesi şu siziň kaýyllygyňyň netijesi. Gynandak da. O başka devletlerde de ansatlat yok. Adamların şu gün fikir etmeyen gün atar devletlerde ýagdaý gowdurdy. Gün aşyna şu taýlarda şular ýaly şäklendirmek ýyrzjek bolýarlar bolýan adamlar ayagy alýarlar. Bu taýda karamdadylar we häkimetler. Häzir bularam Berdim Muhammedowden tapaw ýogyny bilen köpüdür. Bolan getip bören adyna häzir adam akyl çatyraýarlar. Ol keseli bahanalarny bolýarlar, emma tanjymdan köp adam ýokdur. Menine son kwartlarda tanjym arada eden gepleşikden ün ferip görün. Şo taýda görkezýän statistikany. Ýöne Şotlandiýa Saglyk ministriniň soňky beren maglumatlary seredin. Covid'den ölýär diýilýänniň, şu soňky virusdan ölýär diýilýänniň, şondan ölýänniň 89% tanjymdan ölýän adamlar. Ün ferip görün adamda diňe Şotlandiýada däl ol. Tutuş dünýä boýunça häzir şon ýaly. Ýöne Şotlandiýanyň Saglyk ministrligi bir şulun içinde belli bir derecede doğrusul maglumat berýän ýeketek ministrlik ýaly ministrligi gurulýar häzir ki. Şolun berýän maglumatyna tereseň, ine men geçen gepleşimde görkezdim. 80 şol virusdan ölýär diýilýän adamlaryň 89%-ni eýýäm dol tanjymalan adamlar şol. 89%. Beýle diýmek näme diýmek? 10 adamdan 9-sy tanjymalan adam. Ölýänniň 10-dan 9 tanjymalan adamlar. Indi bu taýda näme bädir? Gün watarda näme göz getirdiler? Adamdan köpüsi şo tanjym diýilýän zadyň özi
adamları halat etdiýän zat däldi, adamları gyrýan zat diýip düşündi. Şeýle hata etmek üçin hemme fakatlar var. Medisina taýdanam häzir şo suwud edildi, ilmi taýdanam suwud edildi. Ýöne şol suwud eden adamlaryň gürlemegine ýol beren. Şol suwud eden alymlaryň, mediklerin çykyş etmeklerine ýol beren oklar. Ýöne şo görgüller özleri kanal açyp öz kanallarına berip otýar. Benim şolun käbirlerini size görkezdim, ýene görkezdim indi köpleşikde. Indi bu taýda gün watarda indi adamlar jahan urşuna ayağa alan ýaly edip ayağa alyp otyrlar. Näson wakalan biri häzir Kanadada başlandy. Kanadada adatlyk konvoy, konvoy Ottawa di. Adatlyk konvoy diýip bir çäre ýoly goýuldy. Adatlyk ýagny ýük maşyn sürýän sürüjileriň 10 miňler çöti iş taşlayış elan edip häzir bary nämetdi öz maşynlaryna ýurdun ähli künjegünden paýtat Ottawa tarap uğradylar. Häzir Ottawa ýygnany otyrlar. Ýurdun premier ministri Justin Trudeau gaçyp gitdi. Gaçyp gitdi diýenim, şolaň öňünde durup jogap berip bilmeýän, häzir şolar ýygnanda olaň öňüne çykyp jogap bermeli. Şondan typçak bolup nämetdi? Ay men ýarawsızlyk sebäpli men näme çykýan. Sağlık ruhsatına gitmeye mecbur oldum diyen olup, häzir wezipetinden ýa-ni näme çykdy. Sağlık ruhsatına çykan olup bizlenip ýatyr. Nämeden gorkdy? Kanadada adamdan 80.000 sany ýük maşyn sürüji, 80.000 sany ýük maşyn Amerika Birleşik Ştatlary bilen Kanadaň arasynda gatnaýar diýip hasaplandy. Şolaň häzir adamdan 60.000 näme paýtat Ottawa geler diýip garaşylýar. Şolam häzir görkezýän bir giden kadrlar bar. Kanadaň habar terişçileri, satly habar terişçileri şu zatlar görkezmejek bolup perzat edýärler. Emma şuňa gatnaşan aktivistler şolary video alyp aýak aldygyna häzir websaytlara goýup şonu görkezip otyrlar. Näteredin? Şu çäre mandate freedom diýmek näme? Mandate diýmek taňam berilen mandat, ýani mejbur edýär, ýani tanjyma mejbur etmeklikden azat bolmaklyga çağırış edýärler. Ine şunu türk gelýän şu ýük maşynlar türjileri häzir Ottawa barýar. Ne garyň içinde. Ýöne bu proses nirede başlandy? Bu proses tutuş dünýäň ähli ýurtlaryna gün watarda ýa-da dowam edipdi. Seredin, Germaniýada ýygyderli dowam edipdi. Awstraliýada adamlar çykyş edip otyrlar. Ine Angliýada özlerem näme diýär? Tiraniýany betedin diýär. Tiraniýa diýip şol tanjym prosesini mecburi tanjymy atlandyrýarlar. Adamlar müňler çetine aýaga alyp otyr. Innem nowat Kanadaň ilatyna geldi. Ne Kanadaň ilatly punktlaryndan geçip barýan ýük maşynlary, ýük maşynyň öňünden adamlar çykyp şolary siz biziň gahrymanymy diýip atlandyrýarlar. Ellerine baýda galyp şolary hoşallyk bilen garşylýarlar. Seredin adamlar bizar boldy. Adamlar bizar boldy. Siziň edýän häzirki çäreňiz hiç sady gowlandyranok, adamlaryň saglygyna gowlandyranok. Ýöne siz näme gadandyňyz diýär hökümetlere. Siz biznesi weýran etdiňiz. Ýurdun ykdysadyýetini weýran etdiňiz. Adamlary işsiz goýduňyz. Önümçilik ýatyrdyňyz. Näme şuňa diýäňiz? Düşündiriş talap edýärler. Şu kesellen ölýän adamlaryň sany siziň häzirki ýerden çäreňizden ölýän adamlaryň sanynyň az diýär. Dogry aýdýarlar. Häzirki bilen ýola goýan şäherleriniň berýän netijesi, ol virusyň berýän netijesinden has yaramaz bolupdy. Haýsy statistika teretden şolar ýa. Ol bilen görkezýän sanlarym şişirlik görkezilen sanlar. Indi Kanadalılar hadis bizar bolýan şolar. Bir ýük maşyn sürüjileri näme üçin aýaga aldylar? Sebäbi şu Amerika bilen Kanadaň arasynda ýük taşıyan maşynyň sürüjilerinden indi tanjym etmekli talap edip başladylar. Öýlerim her 5-6 aýdan bir gedek tanjym almaly. Bu görgüli sürüjilerim görüp otýar. Şu tanjym alan adamlar ölüp ýatyrlar. Tanjym alan adamlaryň öýleri kesellep ýatyrlar. Bular ama aýdýar, ýok, bizde näçe var? Näme üçin her 6 aýdan siziň bir öýlem syna gedilýän tanjym adamlar, intek dogly synagdan geçen tanjymlar däl. Ol Nürnberg kodeksine karşı. Ol genotsidin alamaty. Adamlaryň üstünde eksperiment geçirmek genotsid. Häzirki edip bölünen adam genotsid. Oňa adamlaryň akyly ýetip başlady. Indi bular näme diýdi? Ýok. Üstüne de häzir dukanlary ýapyp, restoranlary ýapyp, ýene de bir giden biznesleri ýapyp, bolýan adamlara kompensasiýa beren bolýarlar.
Bizim hem käbir aktivistlerimiz üýgüýärde. Aýna günwatarda yapylýar atlar ýöne kompensasiýa berilýär. Awa önümçülük yapylýar. Önümçülük önüm öndürilenok, işler gidenok, asaňa da ýöne kagaz baýlap awa döwletiň büdjetinden saňa pul berýärler. O pul niýeden alınýar? Karz alınýar. Daşarky banklardan karz alınýar. Ýurdun öňünde karza sokup oturýarlar. Ertek gün o karzy kim tölemeli? Ilat tölemeli. Ýurt dawan azab bilen halk tölemeli. Şonam öwüp çykşy diýerler biziň käbirine blog berilende. O bu çüýrük siýasat. O önümçülüğü yatırdan ertek gün o döwlet näme hasabyna galmaly? Adamlar näme ýemeli? Näme hasabyna ykdysadyat galmaly? Ol siýasat, ol dogry siýasat däl. Döwlet karz almaly, büdjetiň hasabyna seni işletmeýän hemme zadyň biznesleri yapmaly, iş yerlerini yapmaly, saňa da ýöne kagaz paýlap, aw alna sowda oturup berdiňmeli. O näme döwlet funksiýasy bolýar? O näme ykdysadyat bolýar? O näme ykdysadyat bolýar? Pul peşad edip, ýöne kagaz peşad edip, paýlap önümçiligem ýatyrsaň. Ol näme inflyasiýa getirip otur? Ýa-mana Amerikan dollary 6,5% inflyasiýany başdan geçirip otur. Şo näme siýasatyň netijesi? Häzir kana Joe Biden'in siýasatynyň netijesi hemme zady yapmaly adamlara kagaz paýlap. Şo çykalgamy? Adamlar indi şoňa düşünüp ayağa galdylar. Ine seredin adamlar näme garşalýarlar? Öz gahrymandary ýaly garşalýarlar şol ine. Ýerli ýaşaýjylar köçe çykyp, şol ýanky Attaba tarap, paýtagta tarap barýan ulogyň sürüjilerini şeýle garşalýarlar. Bizim gahrymandlarymyz diýip garşalýar. Ýani başga kadrlara seredin. Ine Torontoň eteginde adamlar ýola çykyp seredin. Sürüjileri şey edip garşalýarlar. Sürüjilerim niýerik gidip barýar protest bildirmek üçin Attaba gidip barýarlar. Ýurdun dürlükünjeginden. Indi bulara da Amerikan raýatlary goşuldy. Amerikan Birleşen Ştatlaryndan şol ýük maşyn sürüjilerini häzir 10 miňi Kanada tarap gidip barýar. Diňe bir ýük maşynlar däl, ýeňil maşynlar hem häzir bar şo taýyp gidip barýar. Geredin bilen garşalyşyn. Ine gahrymanylar hökmüne garşalýarlar şu nemeleri. Ine yerli ýaşaýjylar öz gahrymandlaryny şeýdip garşalýarlar. Ýani beýlik bu kadar seredin. Ine ýük maşynlar gidip barýar. Ine adamlar ýola çykyp, köçe çykyp şol görgülleri garşalýarlar. Siz biziň gahrymanymy diýip. Görýäňmi şatlanyjyna seredin? Ine yük maşynlar, şu yük maşynlar, ine şu ýaşylyň elindäki ýalgaňslar adamlar. Biziň diýe ata-babalarymyz diýe azatlyk üçin görüşdiler diýe. Siz hem diýe biziň azatlygymyzy inni zibile zyňmaň diýe gaýrat edin. Şol ata-babalarymyzyň munasip oğullary, gyýlary boluň diýip oturýar şu ýaşyly elini. Şol ne türjiler garşalýar. Ödem şu konvoy, ulo konvoy, freedom konvoy, azatlyk konvoy diýip atlandy. Azatlyk kerwen diýip atlandy. Inni anil göreli näme bolýar? Inni esasy waka ertir bolar diýip garaşylýar. Şu ertire çenni Amerikadan gelmeli müňlerçe uluglar geler diýip garaşylýar. Hem Kanadaň dürli provinsiýalaryndan şu Attaba paýtagat Attaba geler. Indi bulan maksady näme? Bu türjüleň Attabaň öýde bir ullukan şäherde otady milyon ilatdan az ilat ýaşaýar. Öýde paýtagat boldy. Häzir şu taýyr 60-70 miň tane ýanky uly ýukulawlary bar aýsa paýtagat doly paraliz bolýar. Ahmal bolýar. Näme? Olaň maksady näme? Hemme köçeleri şo ýanky uluglar bilen doldurup gatnawlar yapmak. Öýlerim bitmeller. Bulan talaby näme? Bulan talaby diňe bar türjilerden edilýän şol tanjym talabyny aradan aýyrmak däl. Şol ýurtda girilen ähli çäklendirmeleň aradan aýrylmagyny talap etmek. Hemme zat ýanky şol çäklendirme düzgünlerini ýatyrmak. Ende seredin Türkmenistanda adamlar näme kaýyl bolup oturýarlar. İçerki gatnawlar ýapyp, bazarlar ýapyp, restoranlar ýapyp, hemme zat kaýyl bolup oturýarlar. Emma seredin adamlar. Bulardan şol gatnaw edýän ýanky ulugyň türjilerinden tanjym talap edilen üçin bularyň näme etdiler? Birini sana görkezler diýdiler. Justin Trudeau, premier ministri hem parlamentiň deputatlaryna şonu kanun ýanky düzgünleri kabul edildi. Siz bizden tanjymy talap etdiňizmi? Indi biz häzir barar paýtagy häzir paraliz eder.
paytagda häzir doly hemme nimeden yatırar işini. Hemmem sizden talep eder. Hemme düzgün yatırarsınız. Indi hemme çäklendirmeyen yatırarsınız. Ana kimden nusga almaly? Häzir şu Kanadada şu proses başlandı. Şu bütün dünya häzir Kanada terörde otuyor. Häzir şu 10 miňlerce 60-70 miň tane ulugy şu tak barıp Kanadaň paýtagtyny häzir doldursa, şolar diýenini etdirip biler. Şu taýda diýenini etdirseler diýmek dünýäň başga ýerine de proses başlady diýip eýem Kanadaň ýanky sürüjileriniň görüllüsinden nusga alyp häzir şu proses Italiýada başlady, Awstriýada başlady. Indi şu tutuş häzir dünýäde şundan häzir görürler ullokan revolýusiýa başlanar diýip garaşylýar. Hakykatyndan hem seredin adamlar. Öz döwründe 2-nji jahan uruşunda Sovet eskerleri Ýewropa ýurtlaryny azad edip şäherden şähere girenlerine näme diýdiler? Ýanky görgüller ýaly şu köçe çykyp adamlar siz biziň gahrymanymy diýip garşalýadylar. Häzir men şu Kanadadaky bolýan şu prosesi seredýände şu kadrlary ýatlaýan 2-nji jahan uruşunda faşizmden azad edici Sovet goşunlary şäherden şäherle girenlerine görgüli şol faşizmden ýagyr bolan ilat köçe çykyp gülletlerine daňyp ellerine şuarlar alyp garşalýadylar Sovet eskerlerini. Siz biziň gahrymanymy, siz biziň azad edicimiz diýip. Häzir Kanadadaky proses edir şolar ýalda. Häzir adamlar bagışlanan 3-nji jahan uruşy gidip durýar. Biziň ganym düşmanlarymyz, biziň häkimetlerimiz diňe bir günwar ýurtlaryna däl, diňe Türkmenistanda däl, häzir günwatardaky häkimetleriň bar halkyň düşmanlaryna görünýär. Pandemiýany bahanalap, emeli ýagdaýda giýirilýän şu haram düzgünlik bahanalap, bular adamlaryň hukuklaryny ellerinden aljak bolýarlar. Bular häzir tutuş dünýä boýunça gulçylyk ýola goýjak bolýarlar. Şoňa düşüniň adamlar. Biz şu prosesde raýdaşlyk bildirmeli. Bu proses Türkmenistanda häzirki ýagdaý näme netijesi? Şu taýdaky haramlar var. Şu taýdaky haramlar, günwatardaky haramlar. Şu Berdimuhammedow ýaly haram diktatorlara nusga görket edeni etdiýär. Şoň üçin edilýär. Şu ýerde ýagdaý häzir üýtdüse Türkmenistanyň içem düzelýär. Şoň üçin meniň aýtjak bolýanlarym geçen kepleşikden de men gaýtylap aýdanlar. Şu taýdaky prosesde siz göz yummak şolara raýdaşlyk bildirin. Siz hem gollap çykyş edin. O bizim käbir samsak aktivistlerimiz diňleseňä beýärde demokratiýa we beýärde azatlyk bar ýaly edip düşünmeli. Ýok, şu zatlar galmady. Şu zatlar bizim elimizden alyp berdiler. Şoň üçin beýärde halk giýje günlük ýatman ayaga alyp oturyp. Şoň üçin ýöne o taýdaky ýöne Türkmenistan diýip durmaňdy. Şu taýdaky prosesde gollap beriň, şöhr düzelse, şu taýda häzirki şu 3-nji jahan uruşy ýol almasa şu faşistler häzir ýeňilse, şu taýdakylar Türkmenistan diktatory ödedi diýär. Sebäbi on arka dirýän faşistler beýärde oturyp. Şoňa düşüniň adamlar. Şoň üçin bir park bolmaň şu prosesde. Tutuş dünýäde häzir gidip oturyp. Tutuş dünýäde öz boluşy bir jahan uruşy gidip oturyp. Şoňa düşüniň. Şu taýda häzir şu jahan uruşundan şu taýyň halky üstün çykmasa dünýäň işi gaýdy. Bulardyň has jikma-jikligi barada geljek gepleşiklemde men anyk faktlar bilen gurrun eden sanjym barada gepleşikleri men tek öňde has aýylgan faktlary sizin tek öňde görürsiniz. Şugunlukça bu gepleşigi inserip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun. Men kanalyma abuna ýazylmaňyzy dowam etdiriň. Like eger halaýan bolsaňyz size berilýän maglumatlar, size nähildir bir peýdalatlar görkezýän bolsa, nähildir bir meselede göz geçirmeli giňelýän bolsa, like basmaňyzy dowam etdiriň. Şugunlukça inserip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.